Türkmenistan'ın Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň eglan eden ýylyň Zenany atly bäsişiniň jemjemlendi. Milli ykdysadyýetimiziň dürli huduklaryny we hususiyetçilikde zähmet çekýän zenanlaryň arasyny guralýan bu bäsişik jemgyýetde zenanlaryň işçiligini artyrmagy, olaryň arasynda has zekinilerini we ukyplylaryny ýüze çykarmagy günükdirlenir. Ýylyň Zenany atly bäsişiň halkara Zenanlar gününiň öňsýresinde jeminiň jemlenmegine we ýeňçileriň aýratyn tabara bilen seýleglenmegine çoňur many bar. Munyň özi ýurdumyzda gelin gyzlaryň zähmetine, döreçiligini we mertebesini döwlet derejesinde uly hormat goýulýanlygynyň nowatdaky beýany urly. Ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde gender deňligi boýunça hereketleriň milli meýilnamasy, eneleriň we çağlaryň saglygyny gorumak boýunça sagdyn ene, sagdyn çağı, sagdyn geljek atly milli strategiýa sasyklanyldy. Munyň özi gelin gyzlaryň ýurdumyzyň ösüşine münasip goşun goşma uğrunaqı işçiligini hasam arttırdy. Ýylyň Zenany bäsişiniň jemleýiji tapgyrynyň ýeňçilerini seýleglemek dabarasy şatlyk şowguny wesendi. Halkara Zenanlar günü münasibeti geçirilen bäsişikde ýeňçi bolan gelin gyzlara hormatly prezidentimiziň adynyň sowgatlar we hormat hatlary gowşurly. Ýeňçi bolup ýürüýte bayraklary aýratyn hormat bilen kabul eden gelin gyzlar ýurdumyzda Zenanlaryň zähmetine döwlet derejesinde baha berilýän üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.